Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, Bakı tarap yurdumuzdaky çäderlikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgamar arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onuň dowamyny döwlet turmuşynyň möhüm meseleri araly maslahatlaşyldy. Şeýle möhüm pudoklaryň we tutuşlygyny milli ykdysadiyetimiziň hemme tarapdan ösdirilmegini gönükdirilen resmi namalaryň bir näçesini araldy. Salam, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şu Minister Kabinetiniň sanly ulama arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlis resminamalaryň taýýarlanyň terede şeýle kärem soralar maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulama arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier yurdumyzyň wekiliýetiniň şu ýylyň 27 awgust 2 sentýabr aralygyna Birleşen Arap Emirliklerine bolan iş taparynyň netijeleri barada hasabat berdi. Taparyň çäklerine Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň ornatary we prezidentiň işleri boýunça ministr bilen hemde milli howpsuzlyk boýunça ýokary geňeşinde, daşary işler we halkara hyzmatdaşlyk ministrligine, energetika we senagat ministrligine duşuklar geçirildi. Gepleşikleriň başynda fiýaty diplomatik gatnaşyklar, iki ýurduň arasyndaky ykdysady we medeni hyzmatdaşlygy giňeltmek bilen bagly meselelere aýratyn ünserli. Gazi mesenagaty, owagaçylygy, ulug we logistika, mali ulgamlaryny, döwletary gatnaşyklaryny putrandyrmak meselleri hemde dürli maksatly birlikdäki tassamary durmuşa geçirmegiň geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmen wekiliýeti Birleşen Arap Emirliklerine bolmagynyň şäklerini Mubadala emirlik kampaniýasynyň ýol başlary bilen duş geçirdi. Onu neft gazlygymyny iri tassamalary durmuşa geçirmek üçin maýarar çekmek meselesine garaldy. Şeýlekem amala aşyljak tassamalary maliýeleşdirmek babatda degişi işleri geçirmek barada pikir alşyldy. Ýödara düşünmek hakyndaky ähtnamanyň tassamatyny taýýarlamak barada araşyldy. Gaýtadan dikedilýän energiýa serişdelerini, tehnologiýalary ösdürmäge ýürütilýän Mastar kampaniýasynyň wekilleri bilen bolan duşuň barşyny ýurdumyzda amala aşylýan maýa goýum tassamalarynyň tanıştyryş çäresi geçirildi. Gelecekde serket ýaky etraplaryň birine gün çökresinden energiýa öndürýän köpügürli bekeden gurulşygyny maliýeleşdirmegiň mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň bilen baglykda degişi ähtnamanyň tassamatyny taýýarlamak meselesi alalaşyldy. Vice-premier Abu Dhabi'niň ötüş gaznasynyň wekilleri bilen geçirilen duşuň netijeleri boýunça tassamalaryň üçüsini maýa goýmak we karlary çekmek boýunça resmi namlary gol çekmek barada alalaşylandygy barada hasabat berdi. Olaryň gataryna Daşoğuz vilayatyna polivinil asetat önümçigi boýunça zawodyň gurulşygyna Birleşen Arap Emirlikleriniň degişi kampaniýasy tarapyndan öňüm bilen hataplaşmak şertinde günü maýa goýulmagyny gurnamak barada ýol kartasyny öz içine alýan çarçuwaly alalaşak. Türkmenawatdaky Niýazawadynaky kimya zawodyny garşyk dökünleri öndürýän önümhananyň gurulşygyny maliýeleşdirmek barada kart alalaşygy. Türkmenistanda Abu Dhabi'niň ötüş gaznasy bilen birlikde maýa goýum idarasyny döretmek barada Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Abu Dhabi'niň ötüş gaznasynyň arasynda esaslanýarlaryň alalaşygy we oňa degişli resmi namalar bar. Şoň bilen baglykda vice-premier hormatly prezidentimiziň garamagyna döwlet daşary ykdysady iş bankyna Abu Dhabi'niň ötüş gaznasy bilen ýurdumyzyň iri öňümçik tassamalaryna maýa goýmak hemde Türkmenistanda maýa goýum idarasyny döretmek boýunça degişli işleri geçirmek baradaky teklibi ödürledi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistanyň öňden gelýän we iri feodal ykdysady hyzmatdaşydygyny bellädi. Soňky ýyllarda netijeli döwletary gatnaşyklary ýödary hormat goýmak we gollaw bermek görelgelerine etatlanyp, täze has ýokary derejede çykarylýar. Iki ýurduň wekiliýetleriniň arasynda geňeşmeleriň ýygyderli geçirilmegi ýödary eksport-import kuwatynyň artmagyna, harit dolanşygynyň möçörüniň ýokarlandyrylmagyna hemde ykdysady hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine ýardam edýär. Milli liderimiz döwletlerimiziň galdyp alýan baýlyklaryň gollary boýunça dünýäde iň baý döwletleriň biridigini, munyň bolsa ýalňyç energetika ulgamyny tagallalary netijeli birleşdirmek üçin derүү şertleri döredýänini belläp, neft we gaz çykarmak hemde gaýtadan işlemek, energiýa serişdelerini dünýä bazarlaryna iýermek ulgamyny ýödary gatnaşyklar üçin giň mümkinçilikleriň açylýanlygyna ünsçekdi. Döwlet başlarymyz Birleşen Arap Emirlikleriniň işugur toparlarynyň geljegi Türkmen bazaryna eýilýän orny pogtrandyrmaga gyzyklanmasynyň artýanlygyny kanagatdan bilen bellädi. Munyň özi ýurdumyzda durmuşa geçirilýän öňden gözükli maýa goýum tiýadaty ýaýdanlandyrylan toplumlaryň özgertmeleri maksatnamalary we tassamalary bilen şertlendirilenler.
Şol maksatnamalar bolsa ýurdumyzy senagatlaşdyrmaga hemde öňde barjy tehnologiýalar we işläp taýýarlamalary ornaşdyrmaň esasyna ýugrawap senagat düzüminde ötmäge günükdirlenler. Hormat prezidentime de gurulşyk puwdugynyň we kimya senagatynyň gösterilmegini ileri turýan ugurlaryň gataryny görkezip, esasy ugurlarda hyzyklarna gurulşyk serişdelerini hemde kimya senagatynyň öňümlerini öňdürmek ulgamyna gatnaşyklaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlamak mümkinçiliklerini garamagy tapşyrdy. Ýödara beýfitli sowda ykdysady hyzmatdaşlyk üçin bar bolan ägir tuly kuwatdan hemde mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak milli we sewit beýfitlerini amala aşyrmak üçin wajypdyr. Döwlet başlarmaz galandan ilarşyklary üstünlükli durumça geçirmeň ähmetini belläp, vice-premieriň hödürlän teklifini makullady we gödüňlükden çäreleriň öz wagtyna hemde takyk ýerine getirilmegini bir gödükçülükde saklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gödükçüge diýen ýalňyş energetika toplamyny alınıp barýan işleriň ýagdaýy we täze neft gaz ýataklaryny gözlemek, ýüze çykarmak hemde özleşdirmek boýunça ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyň garamagna degişli resminamanyň taslamasy ödüllenildi. Oňa laýyklykda Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň Balkan ýaka zowlugynyň oturdepe ýatagyna günnogor beýlegini 250 ine 4 km meýdanyna 3D ölçegli hemde günorta burun meýdançasyny uzunlygy 245 km meýdanyna 2D ölçegli gözleg barlyk işlerini geçirmek meýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, neftga toplamyny mundan meýlekde sazyş göstermek hemde terişde binýadyny pogtalandyrmak, pugdoklyň kärhanalaryň we guramalaryň ölümçük meýilnamalaryny ýerine getirmekler üçin ähli zerur şäherleri görmek taşyrdy. Şeýle hem hereket edýän känlerde neft guýlarynyň netijelerini ýokalandyrmak, neftli we gazy meýdanlary öwrenmek ornuny alınıp barýan geologiýa gözleg işleriniň göwrümlerini artdyrmak boýunça ýola goýulan hyzmatlar degişli derejede bolmalydyr diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormat prezidentime de Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň gözleg barlyk işlerini geçirmek barada şertnama baglaşma hakynaky karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Döwlet başlarymyza beýgurda öňde durýan wezipeleri üstünlikli durumça geçirmek boýunça anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uraz Gelliýew Balkan atçylyk sport toplamynyň çapyk ýodasynyň durkuny täzelemek barada hatabat berdi. Gelecek ýyla Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli Türkmen atlary döwlet birleşiginiň garamagyna Balkan atçylyk sport toplamyna bayramçyk çärelerini we at çapşyklaryny geçirmek meýleşdirilýär. Şunun bilen baglykda döwlet başlygynyň garamagyna Berk ýol hojalyk jemgyýeti bilen awatlaş işlerini geçirmek we bellenlen wezipeleri 2020-nji ýylyň aprel aýyna tamamlap, çapyk ýodany ulanmagy dol taýýar edip tapşyrmak boýunça şertnamany baglaşmak hakynaky teklip edilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýelden ýuguruk we gözelligiň, kämilligiň nusgaty darplanýan ahalteke bedegleriniň Türkmen döwletiniň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründäki okgunly ösüşiniň aýdyň nyşanyny öwrlenigini aýtdy. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we ýurdumyzyň vilayetlerine döwrewap atçylyk sport toplamlary gurulyp ulanmagy berildi. Olarda milli açynaslyk diýipleri häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede hasy baýlaşdyrmak ornuna netijeli işler alınıp barýar. Şeýlelikde atçylyk sport we at çapşyklary bilen meşgullanýanlaryň sany ýygyderli artýar diýip milli liderimiz bellädi. At çapşyklary we milli at üstünäki oýunlar häzirki döwürde halkymyzyň medeni durmuşynyň aýrylmaz bölegi urly. Şanly senler münasibetli gurulýan bayramçyk dawarlaryna at çapşyklaryna möhüm orun berilýär. Hormat prezidentimiz degişli resminama gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we gelecek ýylda Balkan vilayetinde geçiriljek milli bayramlaryň ýokary guramaçyk derejesine üçin etmek boýunça hemme taraplaryň taýýarlyk görmek babatda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekow ýurdumyzyň kimya öňümçilikleriniň kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Türkmen Kimya Döwlet Konserni ýurdumyzyň owagyjylyk puwdugyny karbamid bilen diňe dol üçin etmän, ony köp mukdarda eksport etmek ugrudýar. Häzirki wagtda onuň eksport edilýän mukdaryny artdyrmak üçin ýurdumyzyň karbamid zawodlarynyň öňümçi kuwatyny artdyrmak ornuna degişli işler alınıp barýar. Tejen karbamid zawodyny taslama kuwatyna çykarmak maksady bilen onuň tehnologik enjamlaryna we deskalaryna teňgi seljerme işlerini geçirmek, derul işleriň tanyny ýerine getirmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek boýunça geçirilen işleriň netijesinde tejen karbamid zawodynyň durkuny düýpli täzelemek boýunça maýy goýmak hemde onuň üçin öňüljek goşmaça öňüm bilen hasaplaşmak baradaky teklipler öwrenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kimya toplamlarynyň bökdensiz işlemeginiň üçin edilmeginiň hemde doly öňümçi kuwatyna çykarylmagynyň zerurdygyny bellädi.
Hormat prezidenti we şunun bilen baglanykda vice-premieri Tejen Karbamit zawodynyň durkuny täzelemek boýunça meseleni ýene däwrgedek içgen öwrenmek hemde degişli tüzümlere iýermek barada anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew Türkmenistanyň demir ýollugynyň tertipnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler ýurdumyzda demir ýolluglaryny ýükleri daşamak üçin kämilleşdirilen ýol resminamasyny ulanmak bilen baglanşykly meseleler barada hatabat berdi. Bazyr iqtisadiýetine geçilmegi we döwlet hususy gatnaşyklary ösdürmek bilen baglykda demir ýol puwdugyny gadarlaşdyrjy hukuk namalaryny kämilleşdirmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Demir ýollugy hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda hemde bu ýurda ýerine ýetirilen hyzmatlaryň möçürlerini artdyrmak we hilini gowlandyrmak, demir ýolluglar düzümini kämilleşdirmek, demir ýollugynyň üpçünçilik ulgamlarynyň arasynda gatnaşyklary düzgünleşdirmek boýunça degişli işler dowam edýär. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, ýurdumyzyň ulag üstaşyl mümkinçiliklerini ösdürmek üçin demir ýol düzümleriniň häzirki zaman deskalarynyň kuwatyny doly peýdalanmagyň, demir ýollar arkaly daşalýan ýüklerin mukdaryny artdyrmagyň zerurdygyna ünsçekdi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz puwduklaryň düzümleri döwre waplaşdyrmagyň, oňa täzeli tehnologiýalary ornaşdyrmagyň wajypdygyny bellädi. Düzümlerin taslamalary durmuşa geçirmegiň çäklerini täze çekilen hemde döwre waplaşdyrylan demir ýollaryň geçirjilik ukybyny ýokalandyrmak, daşar döwletleriň we ýurdumyzyň haritlaryny halkara bazarlaryna eksport etmegiň mümkinçiliklerini öwrenmek, daşar ýurtlardan döwletimizde getirilýän ýükleri gysga hemde amatly ýollar arkaly getirmek bilen baglanşykly meseleler öwrenilmelidir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormat prezidentimiz bu ýurda alınıp barýan işleriň depkinlerini ýokalandyrmagyň zerurdygyny aýdyp, agentligiň ýol başlygyna bu babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli guraljak giň möçürli serginin geçirilmegine görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Maksatnama laýyklykda Tewdat Senaty darasynyň sergiler merkezine geçiriljek sergide milli iqtisadiýetimiziň ýakly puwduklaryna gadanlýan üstünlikler hususy telekeçiler tarapyndan taýýarlanýan we içerki bazarda bolşýaly daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan önümler görkezler. Forumyň çäklerine täze önümleri, maýy goýum taslamalary, iqtisadiýetiň türli puwduklarynyň iri kärhanalarynyň özüç maksatnamalarynyň geljekki ugurlaryny hemde tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň önümlerini tanışdyrmak boýunça makabat çäreler meýilleşdirildi. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, ýurdumyzyň ýakly puwduklaryna düýpli özgertmeleriň geçirilendigini, äger türli işleriň amala aşyrylanyny we uly üstünlikleriň gadanlanyny bellädi. Bugün Türkmenistan ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary esaslanýan taýyşly ösýän döwlet hökümini dünýäde giňden bellidir. Ýurdumyzda giňerimli taslamalar we oňyn başlangyçlar üstünlikli amala aşyrylýar diýip milli liderimiz bellidi. Sergileri ýetiren sepetleri görkezmek, netijeli makabat işlerini alyp barmak, täze hyzmatdaşlar tapmak we şertnamalary baglaşmak hemde bazar meýillerini öwrenmek we onu eýleýän ornuny puwtulandyrmak üçin oňyn mümkinçiligi üpçün edýär. Şoň urada innovasion tehnologiýalar we täzeçil usuller öwrenişige has işin ornaşdyrylmalydyr diýip döwlet başlarymyz bellidi. Hormat prezidentimiz bu ýurda alınıp barýan işleriň netijelerini ýokalandyrmak we giň möçürli serginiň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmek babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli 27 sentýabrda guraljak bayramçyk dawarlarynyň maksatnamasy barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly senetiniň biziň ählimiz üçin aýratyn many mazmuny hemde uly ähmiýeti eýdigini bellidi. Biz seni beýik özgörtmeleriň aýdyň beýanydyr. Häzirki wagtda şol özgörtmeleriň netijelerini her ýerdinde görmek bolýar. Milli liderimiz öňümüzdäki dawarlaryň maksatnamasynyň çoňur oýlançykly bolmalygyny öňçekip, meýilleşdirilen ähli çärelerin gadymdan gelýän milli däp desturlary, häzirki döwürde tutuş türkmen topragyny gurşap alan giňerimli özgörtmeler beslenen täze taryhy ýamyň dürüstlük ruhyny beýan etmeligini bellidi. Şoň bilen baglykda hormat prezidentimiz vice-premieri ýurdumyzyň baş bayram münasibetli dawarlaryň, şol sanyna täze deskalaryň açyş dawarlarynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlaýew bilim ilgamyny kämilleşdirmek, hususanyna döwlet tünär bilim edarlary hakyndaky düzgünnamalaryň taslamasyny işläp taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Bilim hakynda Türkmenistanyň kanunynyň erejelerini görnüşinden gelip çykan wezipelerden uralanyp, bilim mabatda jeňmeçlik gatnaşyklarynyň hukuk esaslaryny düzgünleşdirmek, döwlet siýasatynyň büyümýekim ilgamdaky esasy maksatlaryna we wezipelerine laýyklykda binýatlyk görelgelerini ketgitlemek boýunça iýdigderli işler amala aşyrylýar.
Şununla bağlılıkta Bilim Ministerligi tarapından degişi ministerliklerin kemde puduqloyun dolanuş idarlarının teklipleri ve bellikleri etaatına maqsady laýyk işler durmuşa geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Hüner bilimini iýdigdirlik kämilleşdirmegiň möhümdigini aýtdy. Täze pikirlenmek başarýan, giň göz yetimli hemde hüner başarlyklaryny elalan ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlamak bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ilm we bilim ilgamynyň öňüne goýulan baş wezipeleriň biridir. Häzirki wagtda bu ilgamda geçirilýän düýpli özgertmeler ilkinji nowatda strategik milli bähritleriň üpsün edilmegine, garaşly Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň täze belentliklerine çykmagyna gönükdirilenler. Hormat prezidentimiz ýaş nesle halkara ölçeglerine gabat gelýän ýokary hilli bilim berilmeginiň watanymyzyň nurany geljegine goýulan düýpli maýy goýumlardygyny aýdyp, vice-premier bu ugurda alınıp balýan işleriň barşyna bir gödekçiligi üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredew aral boýunça Türkmenistanyň milli maksatnamasynyň taslamasynyň taýýarlananyny barada hatabat berdi. Tebiği ferişteleriň erjeli peýdalanmagy hemde ekologik hukukçylygyň üpsün edilmegi milli liderimiziň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridir. Bu ugurda hormatly prezidentimiz tarapyndan milli sebit hemde ähli derejelerde öňe sürilýän anyk başlangyçlar dünýä birleşiginiň giň gollugyna eýelýär. Şununla bağlılıkta döwlet başçylygymyzyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Romasynyň hemde beýleki halkara guramalarynyň çäklaryna bir näçe möhüm çözgütler kabul edildi. Ýurdumyzda bu ulgamlarda toplumlaryň çäreleri amal aşyrmak boýunça giňerimli işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň şu ýylyň 29 ýanwaryna gol çeken karary esasyna Aral deňdiniň guramagy bilen baglanyşykly amatsız täsirleri aradan aýyrmak üçin toplumlaryň çäreleri geçirmek maksady bilen ýürüýti pudogary topar deredildi. Onuň düzümine ordaş ministerlikleriň we puduqlaryň dolanyş idaralarynyň hünärmenleri girdildi. Türkmenistanyň aral boýunça milli maksatnamasyny taýýarlamak, hemişilik esasy hereket edýän bu toparyň meclisleriniň gün tertibine möhüm wezipe hökümine kepitlendi. Häzir degişli teklipleriň we başlangyçlaryň esasyna onuň desapky taslamasy taýýarlandy. 8 bölümden ibarat bu taslama aral sebitini durumjy ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça hereketleriň möhüm orlaryny kepitleýär. Olar milli derejede kabul ediler. Maksatnama ýurdumyzyň yer we suw kanunçylygyny döwre baplaşdyrmak, tebiği ýagdaýlaryň täsirini nazar almak bilen öňüne şäherlerini geçirmek, lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýoklandyrmak, Aral deňiz sebitiniň dolanyş ulgamyny kämilleşdirmek we suw serişdelerini erejeli peýdalanmak, tokoý dowlaklaryny döretmek, biýoköpdirligi goramak ýaly wajyp wezipeleri öz içine alýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň Aral deňizini halat etmek boýunça hereketleriň toplumlaryň strategiýasyny taýýarlamaga işin gatnaşýanyny beledi. Bu meseleniň diňe bir sebitde däl, eýdem ähli meçherde ägir tuly ähmetiniň bardygyny bellemek gerek. Bu barada aýtmak bilen döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň aralyň yaramaz täsiriniň öňüne almak, sebitiň ötütüş dünýäniň durnukly ösüşiniň möhüm şerti hökümine ekologiýa hukukçylygyny üpsün etmek boýunça halkara birleşiginiň tagallalarynyň utgoşdurulmagyna möhüm ähmet berilýänini belledi. Şunda döwlet tarih gatnaşyklary we ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar şol sanyna Birleşen Milletler Romasy bilen işin hyzmatdaşlyk üçin binýat bolan araly halat etmeň halkara gaznatynyň işine möhüm orun degişidir. 2008-nji ýylda araly halat etmeň halkara gaznatyna Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasine finçiniň derejesi berildi. Bu ýurda Milletler Birleşigi bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek maksady bilen Türkmenistan araly halat etmeň halkara gaznasyna başlyklyk etmeginiň çäklerini, ýagny 2017-nji 2019-njy ýyllarda Birleşen Milletler Romasynyň Aral deňizi üçin ýürüýte maksatnamasynyň taýýarlanmagyna ünsçekdi diýip döwlet başçylygymyz belledi. Määlim bolşaýaly ýurdumyzyň bir başlangyjy 2012-nji ýylyň iýun aýynda Rio de Janeiro şäherine geçirilen Birleşen Milletler Romasynyň durnukly ösüşi boýunça Rio goşmak 20 konferensiýasynda öňe sürildi. Häzirki döwürde aral meselesi döwrüň ýagdaýyna we taraplaryna laýyk gelýän täze alaçykly çemeleşmeleriň zerurdygyny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiz 2019-njy ýylyň maý aýynda Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň Birleşen Milletler Romasy bilen araly halat etmeň halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça kararnamanyň kabul edilmeginiň ähmetini belledi. Türkmen tarapynyň başlangyjy bilen kabul edilen hemde hemişilik esasy netijeli hyzmatdaşlyk üçin hukuk büniýadyny emele getirýän bir resmi namada 2018-nji ýylyň awgust aýynda Awada milli siýagatçylyk dowlagyna geçirilen araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanýar ýurtlaryň döwlet başçylarynyň sammitiniň jemleriniň doly gollanýanlygy beýan edilýär.
Bizim yurdumada durmuş iqtisadi, insanperwer we ekologik ýolgonlaryna giňerimli maksatnamaları we tassamalary durmuşa geçirmek bilen geljekde de Aral meselesiniň ileri turýan ugurlaryny oňun çözmek boýunça netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine himme taraplaryň ýardam berer diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz Aral boýunça milli maksatnamanyň hüdürlüğünün taslamasyny makullap, vice-premier Daşary işler ministrine bu ýurda degişli toplumnyň işleri dowam etmegi tapşyrdy. Sonra vice-premier hormatly prezidentimizin Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň başçylarynyň Duşanbe şäherine geçirijek sammitine hormatly mehman hökümine gatnaşmak üçin Täjikistan Respublikasyna taparyna görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Taparyň maksatnamasynyň çäklerini hormatly prezidentimiz iki taraplaryň duşuklaryň geçirer. Döwlet başçylarymyz hatabat dinläp, bitarap Türkmenistanyň geljekde de gyzyklanma bildirýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen köpügli hyzmatdaşlygyň strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen oňun sewit we ähli umumy gatnaşyklary işleňleşdirmäge anyk goşunt goşakdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Duşanbe şäherine geçirijek Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammiti barada aýtmak bilen Türkmen tarapynyň şeýle forumlara ýerli gatnaşmagynyň ýeri halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmaga, döwletara derejesinde netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmäge ýardam berýänyny bellädi. Şunda milli liderimiz Türkmenistanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň ählisi bilen gatnaşyklarynyň diýip bolan dostluk we netijeli häsiýete eýdigini kanagatlanma bilen bellädi. Döwlet başçylarymyz Türkmen täjik gatnaşyklarynyň dost oňunluk häsiýetini eýdigini aýratyn bellädi. Täjikistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistanyna ýakynda amala aşan döwlet sapary hyzmatdaşlygyň gösterilmegine täze itergi berdi. Ýokary derejede Aşgabatda geçirilen gepleşikleriň jemleri boýunça gazanlan möhüm alaçyklar hemde gol çekilen resmi namalar toplamy dürli gurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyndan meýlekde giňeltmek üçin agtybarly binýady goýdy hemde hyzmatdaşlyga täze many mazmun berdi. Döwlet başçylarymyz vice-premier Täjikistan Respublikasyna boljak sapara taýýarlygyň ýokary guramaçyk derejesini üpçületmegi tapşyrdy. Meclisiň başyna hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky New York şäheri Türkmenistanyň hemişelik wekilhanasynyň meseleleri hakyndaky karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde belirlenen wezipeleri ýerine ýetirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Sanly Gomarkaly geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly ministr kabinetiniň agdalary biz şunuň bilen ministr kabinetiniň Sanly Gomarkaly nowatdaky meclisini geçirip oturýar. Men esasy ýerine bir jan saglygyny hem alyp barýan işlerini bundan meýlekde deňe ol üstünlikleri ardy goýdy. Sag ol. Sonra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda ösürmek bilen baglanyşykly tassamlar bilen tanışdy. Şu gün dünýäniň iň owdan we sazyçly üsýan şäherleriniň gataryna öz orny pogtalandyrýan ak mermerli Aşgabatyň binagarlyk keşfiniň üstüne getiren döwlet minberiniň toplamynyň açyş dawratynyň öňsüresinä Büyük Türkmen kompaniýasynyň baş direktori hormatly prezidentimiň garamagyna ýurdumyzyň baş şäheriniň merkezi künjegindäki binalary döwre waplaşdyrmak bilen baglanyşykly tassamlar hödürledi. Soňky ýyllarda mehriban arkadagymyzyň ýadawsy tagallast netijesinde ak mermerli paýtagtymyz ähli gullar boýunça ösüşiň täze derejesine çykdy. Şoň bilen baglykda Aşgabatda täze binalaryň gataryna durmuş we işgürlük maksatly diskalaryň gurulýanyny bellemek gerek. Milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň öýden tejribesiniň utgaşdyrylmagyna bina edilen döwrewap diskalar öz bolşy binagarlyk çözgüdine gider. Şonuň bilen baglykda ak mermerli Aşgabat Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Bu bolsa Aşgabat şäheriniň ösüşiniň we paýtagtymyzyň binagarlyk keşfiniň dünýä nusgulukdygynyň aýdyň beýanydyr. Kompaniýanyň sewitleýän ýol başçy döwlet başçylarymyza paýtagtymyzdaky odalky döwlet minberiniň durkuny täzelep, ony Oğuzhan köşkler toplamynyň işgürleri kabul ediş merkezine öwürmek boýunça ýerine ýetirilen işler we taýýarlanan tassamlar barada hatabat berdi. Bu merkezde bütügörüň binagarlyk keşfi aýratynda Oğuzhan köşkler toplamynyň binalary bilen bir bütügi sazlaşygy emele getirer. Şeýlekem bu binanyň döwre waplaşdyrmagy ýurdumyzda işgürlük gatnaşyklarynyň gösterilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanyny urlar. Täze işgürler kabul ediş merkeziniň düzümine meclis erdali, döwlet derejedäki duşuklar we Sanly Gomarkaly maslahatlary geçirmek üçin otaglar we birnäçe iş otaglary bolar. Döwlet başçylarynyň tarşygyna laýyklykda merkeziň ähli diskalary häzirki zamanyň öýden tehnologiýalary esasynda injalmışdyrlar. Hormatly prezidentimiz tassamlar bilen tanışyp, olary birnäçe beýlikler aýtdy we degişli düzetişler girdi.
Milli liderimiz soňky ýyllarda ýurdumyzda işgürlük gatnaşyklarynyň ösüşiniň täze derejesine çykanlygyny belläp, täze kabul ediş merkeziniň paýtagtymyzyň binagarlyk keşfiniň üstüne getirmek bilen onuň öýe bolşy sadaşygy emele getirmeginiň möhüm talapdygyny belledi. Şoň bilen baglanykda gurulşyk işleriniň belirlenil möhletde tamamlanmagyna we ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegine aýratyn ähmet berilmeliler. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň baş şäherine täze döwlet minberiniň toplumynyň açylmagy bilen odalky döwlet minberini işgürlük merkezine urmak baradaky teklibiň maksadyna aýykdygyny aýdyp, borda öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi üçin äkli zerur tagallalaryň edilmeligini taşyrdy. Kampaniýanyň wekili bildirilen anam üçin hormatly prezidentime de tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin äkli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdy. Şugun edid watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňtiresinni paýtagtymyzda ýene de bir desganyň açylyş tabarasy boldy. Hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow gatnaşmagyny Köpetdağ şaýolynyň uğruna bina edilen döwlet münberiniň täze toplum açyldy. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyň gün ortasynda täze bina edilen döwlet münber toplumynyň açylyş tabarasynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde arkada prezidentimiz mehirli garşylandy. Medeniyet we sunudy saatlarynyň dürüjlük toparlarynyň aýdym saly çykyşlary dabara üýe bolşy bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Mehriban arkadagymyz dabara ýygnananlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen toý bagyny kesdi. Hormatly prezidentimiz dabara münasibetli paýtagtymyzdaky ýokary okuw mekdepleriniň dürüjlük toparlarynyň garaşsyz baky bitirip watanymyzy wasp edýän köp öwüşgünli aýdym saly çykyşlaryny seýledi. Talip ýaşlardan düzülen dürüjlük toparlarynyň çykyşlaryna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýurdumyzda arkada prezidentimiziň ýol başlygyna berja edilýän beýik maksatlaryň gözelligi, öýdolşygy bilen köpleri haýrana goýýan türkmen tebigatynyň, Türkmenistanyň milli liderimiziň ýol başlygyna gadanýan ajaýyp üstünlikleriniň wasp etirildi. Hormatly prezidentimiz döwlet minberi toplumynyň baş binasyna gelip, onuň guruluşynyň hende bezeginiň aýratynlyklaryny tanışdy. Şanly wakam nasibetli soňra meýdançada sahnalashtyrylan dabara ýaýbanlandyryldy. Dürüjlük işgärleriniň sunudy saatlarynyň sahnalashtyrylan çykyşlary gurulýan köpçülikleriň çäreleriň dabarasyny bilende göterdi. Aýdym saatlar, joşguny tanyslar, ýürüýte döwrewap enjamlar hemde sanly tehnologiýalar arkaly döredilýän täsin şekiller ajaýyp görnüşler bilen tazyşly utgaşdy. Ýa-da döwrüň täzejil tehnologiýalary ýurdumyzyň durmuşynyň ähli ulganlaryna, şol sanyna medeniyet we sunut ulganlaryna işe araşýa. Ajaýyp şu gelen dabaralarynyň paýtagtymyzyň asuda asmanyny ýagtylandyran al ýaşyl feýerwerk öwüşgünleri bilen utgaşmagy döwlet minber toplumynyň açylyş tabarasy münasibetli gurulýan çäreleriň ýatda galyjy pursatlary beslenmegini şertlendirdi. Ýene Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Neft Senatyny ösürmek 2030-njy ýyl üçin döwürçüň maksatnamasyna laýyklykda Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň öňüne goýulan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasyna Gunwatar Türkmenistanyň Balkanya gazolygynyň Goturdepe ýatygynyň günnogor bölegini 3D ölçegli gözleg barlyk işlerini hemde günorta borun meýdançasyna 2D ölçegli gözleg barlyk işlerini geçirmek bardy. Singapuryň Yukneftegaz Private Limited kompaniýasy bilen şertnama baglaşmagy ýar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni türkmen halkynyň milli buýsanjy we baýly bolan beýişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasam belinde galdyrmak hemde türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli çärleri ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen atlary döwlet birleşigini Balkan atçylyk sport toplumynyň çapy ýodasynyň durkuny täzelemek we oňa döwrewap örtügi düşemek boýunça işleri ýerine ýetirmek barada Berk ýol hoşuluk jemgyýeti bilen şertnama baglaşmagy ýar berildi. Durkuny täzelemek işlerini 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna başlamak we çapy ýodasyny 2022-nji ýylyň aprel aýyna ulanmaga doly taýýar edip tapşyrmak bellenildi.
Diplomatik kulluk hakkındaki ve Türkmenistan'ın daşarı yurt devletlerindeki diplomatik vekilhanalarının status hakkındaki Türkmenistan'ın kanunlarına layıklıkta. Şeride Birleşen Milletler Kuramasının yanındaki Türkmenistan'ın kemişilik vekilhanasını işgärlerle berkitmegi ve onların öz üstüne yüklenen vazifelerini neticeli yerine getirmegini üpçün etmek maksadı bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama layıklıkta. Birleşen Milletler Kuramasının yanındaki New York şehri Türkmenistan'ın kemişilik vekilhanasını 2021 yılda saklama üçün çıktıcıların sanavi. Hem de şu vekilhananın vazife sanavi tasdiklanılı. Daşarı İşler Ministerliğine, Adalet Ministerliğine birlikte karardan gelip çıkan ütkötmeleri ve koşmaçıları, Türkmenistan'ın kanunçuluğuna girdirmek bardak teklifleri bir ay mühletli tayyarlamak ve Ministerler Kabinetine vermek tavşarılı. Garaşlı kemişir bitar Türkmenistan bugün hormatly prezidentimiň başçylygyny halkara derejesindäki awraýyny barha berkidi. Şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk toýunyň giňden dawarlanýan şuwunlaryny geçirilýän halkara derejesindäki media forumlardyr maslahatlarym munyň şeýledigini aýdyň şaýatlyk edýär. Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikler ve kinematograf vardaki devlet komitetinin, Türkmen Devlet Neşriyat Kulluğunun, Türkmen Devlet Habarlar Agentliğinin bilelikte uğramaklarını geçilen halkara media forumu, garaşlılık yıllarına Türkmenistan'ın yeten üstünlüklerinin habarlar giyinçliğine giyinden kollanyanlığını aydın örközleyim. Forumda Guramanın baş sekretari öz çıkışına Türkmenistan'ın garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen Türkmenistan'ın prezidentini hemde tutuş Türkmen halkyny gutlap, alınıp barýan işleri barada gurrun berdi. Aziya Ýuwaş Ummany Teleraziya Ýerler Birleşigi bilen birlikde 2021-nji ýylda işleri alyp barmak boýunça ýol kartasy taýýarlandy. Şol ýol kartasynyň hemde Guramanyň geçirýän şäherleriniň çäklerini, garaşsyzlygyndan gadananlaryny wasp edýän çykyşlar gurnulýar, online maslahatlar geçirilýär. Media forumyň içine Japoniýanyň Tokyo şäherinden Sony Middle East and Africa FZA kompaniýasynyň baş dolandyrjysy öz çykyşy bilen goşuldy. Ol öz çykyşynda Türkmenistan bilen Japoniýanyň arasynda dowam edýän iki tarapa bähbetli hyzmatdaşlygyň ýyl saýyn geriminiň giňýäni beledi. Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikleri ve kinematografiya baradaky devlet komitetine döwrawat teleraziya enjamlary satyn almak, guramak we ulanşa girmek barada Birleşen Arap Emirlikläriniň degişli kampaniýasy bilen baglaşyň şertnama laýyklykda destakly işler alınıp barýar. Rossiya 24 ýyl ýylymynyň Merkezi Aziya we Gazaqstan boýunça bölüminiň ýol başçysy öz çykyşynda Aşgabatda saparda bolan döwrüni ýatlamak bilen Türkmenistana garaşsyzlyk ýyllaryna gazanylan üstünlikleriň üstüne aýratyn durup geçdi. Şeýlede Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramçylygynyň wakalaryny Rossiya 24 ýyl ýylymynyň tomoşaçylaryna gydgyny bilen ýetirmäge şatlygyny beýan etdi. Sonra media forumy Bahrain paçalygynyň Infosport halkara spor jurnalynyň isaslandyrjysy öz çykyşy bilen dowam etdi. Ol özüniň Aşgabada bolan saparda ýolunun gydykly ýatlamalaryny formatnaçylar bilen paýlaşdy. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna iýilýär. Halk üçin beýikbetli işler bellenmäge münasipdir diýip, ol öz türkmen halkyna gutlugyny beýan etdi. Türkmenistan'ın televizyon, radyo gepleşikleri ve kinematografiya baradaky devlet komitetiniň hyzmatdaşlarynyň ýene-de biri Azerbaýjanyň telewizionyny we radiosy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti oturýar. Bu kampaniýanyň başlygynyň ornmasary iki ýurdun arasynda ynanşmak we dostlugyny esaslanýan goňşuluk gatnaşyklarynyň barha berkidilýänini hemde media giňişligine de ýygyderli putulanyrlýanyny beledi. Özbekistan Respublikasynyň Milli Teleraziya Kampaniýasynyň başlygynyň ornmasary öz çykyşynda türkmen özbek gatnaşyklarynyň altyn tagypalaryndan mysallar getirmek bilen şeýle wajyp wakalaryň Özbekistanyň teleýaýlanmary arkaly ýaýlama berilenini beledi. UNICEF'in Türkmenistan'ın vekili öz çykyşynda Türkmenistanyň telewizyon, radyo gepleşikleri we kinematografiya baradaky devlet komiteti bilen gol çekilen ulalaşyga laýyklykda tele we radyo ýaýlanlarynda şahylar durmuşyna bagyşlanan gepleşikleriň ýygyderli taýýarlanyp ýaýlama berilýänini beledi. Sulfany ol radyo ýaýlanlarynda belelikde taýýarlanyp ýaýlama berilýän çağanyň ilkinji müňünjüň atly gepleşikler toplumyny buýsanmak bilen mysal getirdi. İtaliyanyň Rai teleýaýlamam ýygyderli Türkmenistana başlanan gepleşikler taýýarlaýar. İtaliyanyň Elantra Production kompaniýasynyň wekili şu ýyl Türkmenistana başlanyp taýýarlanan gepleşigiň Italiýan teletomoşaçylaryna ulugdyklanma döredönini beledi. Media formatnaçylar Türkmenistanyň telewizyon, radyo gepleşikleri we kinematografiya baradaky devlet komiteti tarapyndan halkara hyzmatdaşlyk babatda işleriň alınıp barylýanyny, ýurdumyzyň ýeten üstünlikleriniň daşary ýurtlaryň habarlar giňişligine uly seslenme eýe bolýanyny belediler.
Koreýanyň KBF teleradio kompaniýasynyň wekili öz çykyşynda Türkmenistan aradaky gepleşikleriň Koreýanyň teleýaýlymlaryna giňden görkezlenýäni bellemek bilen Aşgabatda bolan saparlanyň ýakymly ýatlamalarını belläp geçdi. Türkiýe Respublikasynyň TRT awa teleýaýlymynyň başlygy Türkmenistan aradaky habarlaryň türki dilli döwletleriň dillerine ýygyda taýýarlanyp ýaýlama berilýänini belledi. Setanta Sport kompaniýasynyň täzirçilik boýunça direktory Irlandiýanyň Dublin şäherinden bu media foruma goşulýanyny bellemek bilen Türkmenistanyň sportu ýeten uly üstünlikleri barada durup geçdi. Şeýlede türkmen halkyna urwaşlyk we mundan meýlekde ösüş ardy ötdi we şany bayramçylyklaryny utlady. Hatay Halk Respublikasynyň Nakada kompaniýasynyň wekilleri media foruma gatnaşmak bilen hyzmatdaşlygyň netijesinde Hatayda Türkmenistanyň ýeten üstünliklerine uly gyzyklanma bildirilýänini bellediler. Azerbaycanyň Azer Forum portalynyň baş direktory Türkmenistan prezidentiniň ýol başlygynda ýetilen üstünlikleri bütün dünýäde uly gyzyklanma bildirilýänini belledi. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti Aziýa ýoş ummany teleradio ýaýlymlar birleşiginiň dowly hukukly agdasy, sport we habarlar toparlarynyň agdasy oturýar. Sport metbuatynyň halkara assosiasiýasy bilen we Aziýa sport jurnalistleri birleşigi bilen hyzmatdaşlygy diýär. Şeýlede iri teleradio kompaniýalarynyň 20 golaýy bilen şertnamalaryň we ähtnamalaryň şäklerine hyzmatdaşlygy diýär. Mir döwletara teleradio kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygyň şäklerine bolsa günnelik habarlar paýlaşýarlar. Mahlasy Sanul Omar arkaly geçirilen media forum Mehriman Akademiyanyň parasatly başçylygyna dünýä döwletleri we halkara guramalary bilen ýoly goýulan işe hyzmatdaşlygyň şäklerine durmuşa geçirilýän şäherleriň möhüm ähmiýete ýedigini nowatdaky eşkär etdi. Hormatly adamlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 16 sentýabrda saat 20-den 17 sentýabrda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 94 metr gaýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 20-25 gradus, gündüzüne 31-36 gradus, kenarak taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 94 metr gaýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 13-18 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Leva welaýatyna açyk hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 14-19 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 8-13 metr gaýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 15-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut hawa bolup, Demirata Kummatordan tilde sekundy 10-12 metre ýetýän şemal üzer. Hawa gijesine 20-22 gradus maýl, gündüzüne 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany araşdyrylýar. Edil wataşlar, göz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmaklygy maksat berýär. Mehriban ileşler, bular berk berjäňiz, ýylyň istenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batyýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretlenýär. Ýakly şoňa dönni bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş tawaň ederler.